Ay Diana. Ýuwaş ýuwaş ýuwaş. Ine. Akbaýa çykar çykar Akbaýa. Çaga jene desene saljyk. Kiçijek görýäňmi? Akbaý, hany Akbaý? Gorkýar-da, o da Akbaýdan. Ana. Gujakla gyz. Gel bakalım şu çıkar gel. Gördüňmi Aýmelek? Akbaý. Oň ady näme? Fındık olsun. Fyndykmy? Goýaly Jemşit. Eý! Beýtme Akbaý! Gör! Beýtme! Gel! Oňa da atyp Goýa! Oba! Gel. Başda iýmedi. O zadyň Eje. agzyndan otur. Ene, buram Neme sen ýalyk orada hele. Sen bana çekip dur da. Gyzgynjak ýer gerek-dä bulara. Çagamy. Getir hany, getir Aýmelek. Çagam. Uçýan göreli. Goý. Goý ýere. Eý! Ayşe. Goý, goý hany, ony goý ýere. Sevinecek. Etini kül etti. Etme, etme. Oha! Yırtıldı. Aýmelek. Ene, dikip verey. Men koýuň, aýyr, aýyr bolşudan aýyr. Ýyrtýar, dedik goýber, gel. O çöküp çykka ýyrtýar, o näme? Küçük. Aýmelek. Uruşmaýarlar gyzym, gorkma. Akboý. İşte bıçağım bacağım. Küçük görmez eken hawa, küçük görmez. İstedim. Gel, Akboý. Nasıl soracağım? Nasıl soracağım? Şule çiğe Be, sen ýamana gurançdyň aýjygym. Akboý. Gel bäri, gel. Kıs kıs kıs. Uý, uý, kıs kysam boldy. Ey! Häzir eneň görsün sen nädýä? Eneň görsün häzir seni. Çagam. Ýassyk beriň dandin dandine. Gel. Beý, bat ekide eneň görsün sen nädýä? Ay yok. Aý melek çykar. Gel de. Aha. Üstüme Aý melek bar edil maňa meňzäpdir-de. Diňe küçükler bilen oýnaýar. Öýe-de girenok, geleni bäri diňe şo küçükler bilen oýnap. Bar gyzym indi äkit indi. Bul türkmen güjük pamuk ýaly däl, bular berkiräk bolmaly. Ejem bel taýp bolýar diýdi, süt sörüm aýyrjak. Ýok. Bel taýp Ol bolýar diýdi. sowuga zada çydamly güjük bolmaly. Hä bolmaly, doňýar tagat titrr. Hä görmedim. Ana öýe salla bana. Hmm, bar çykar gyzym. Eje üşäp otyr azajyk duraýsa. Ýüzjagazyna seredäýdäm. Eneň görsün gyzym erbet eder. Bar eý çykar. Azajyk duraýsyn üşäp otyr eje. Peçiň ýanynda oturypdyr. Gytjagazy doňup otyr. Ha? Üşäp otyr älemeri. Näme? Gyty doňup otyr şaň. Aha. Geldi Gülälek. Zatlary ýygna, zatlary. Zatlary ýygna, gel. Gel. Güläş zakaz alyp gelýär. Elem paketli. Güle näme getirdiň? Hawa. Näme? Hany göreli. Gowy zat getirdim diý. Aý, näbileýin ne saklajaň. O zatlar dolup gitmäge meňzeýär. Hany? Gel iç. Näme kelliň aýrylanok ol. Güle näme kelliň? Görýäň men gowy görşümi? Eliňde zadyň bar, soň şuňa görä. Özüňde. Eje, kakam ertir. Näme diýmeli? Spasiba. Spasiba. Şey, uzak gün oýnabilýär. Daş Aýmelek diýilýän adam. Alo. Ýene küçük bilen oýnaýar. Anne. Anne. Bana göre villa mı? Lamborghini mi? Villa ve Lamborghini mi yoksa hayvan mı? Hayvan. Haýwan gülüm saňa. Sen villa ve Lamborghini seçerdin. Nomera geçirmelilermi? Ana hayvan. Näçe maňa beý diýýäň aý Aýmelek? Bor, bor gülüm, daşdaşyga geçirýän nomeriň bararlar. Bor gülüm, sag bol. Zakaz alýaň Gülälek. Güneş krem näle? Hudaýa şükür ikisem gowja geçýär, Alla döneýin. Näçe nomera jaň atmaly zakaz berjek bol. 64-lük, 60, 98, 88. Oýnamaýyn, gaýrat et, oýnamaýsynlar Sähra. Aýdaý özüň. Diňe telefon oýnaýarlar-da. Gaýrat Näme diýýärler? edäýsinler. Çagalar oýnaýar, oglanlar samsyk-sumsuk. Oýnamaň-aý. Gaýrat edäýsinler. Bara ýaman kän soraýaňyzda. Gülälege-de jaňa soraýaň. Seret şu nomerlerdir, soň paýlaşak. Gel alyp galyň akylym ne. Seret. Ine. Seret gaty sveži goňşymyz. Men garantiýa berýändirin şulara. La goňşujygymdyr bular. Ine şu aňrymdaky köçede. Seret bellediňizmi surata düşürip alyp galyň ine. Ýaman gowy gaty süýji salatlary bar şulaňlaý hiç öwmek zat etmek gerek däl Gülälege jaň edip soraýaňyz o şekerler şuny surata düşürip alyň gaýrat ediň. Gelýä diýipmi bu şagal meslik geldi diýipmi hä tüsse zat çykarypsyňyz hä Yska Aýmelek geldi diýip bişirýäňmi çaşlyk Ýör Güläş gideli ikimiz seni gowy ýere alyp gitjek Ýör seni gowy ýere alyp gideýin Men gelýän häzir bam akylym bişirişdirip taýýar ediberiň. Köýnek goja boldumy? Nesip etsin. Taňry ýalkasyn akylym sag bol. Doglan günüňe Gülälek bara oglan doganyma bir patarka berdine. Ahyrýet gelende indi. Onam bir berip goýberdi şu wagt saňa. Eň bolsun tutmaz ha öz jübüsinden näme? Geç şu tarapa. Goý şu küçükleri gününe. Güle Aýmek goý gyzym indi ony. Goý. Görgül güjük doglan günde näle dyka. Gygy düşürenok. Gülälek. Gülälek. Saladyna mat başlady indi. Ýo, saladyna mat başlady. Çöreginden beräýdä. Ana. Ana. Ýok, boldy çörek alyn. Sag bol Gülälek. Waý. Aýmelek. Wah, ýalbarýan. Aýmelek soň ol öwrenişmeli daşaryk ýöne o türkmen günçük pamyk däldir o gyzym. Muny ýapyşdyrsyn. Görgül adyny jibi şak-şak goýdy. Eje. Bana Görgül gujaklap meni sakla, eýde gyt gyzgynjak ýerde diýe. Görgül. Aynen. Gara peş tapypdyr da. Tamam bırakmayacağım tamam ama 15 gün. Madem yetişemezsin. Boyayacağım. Ýene alýar da eje. Eje ýene alýar da bu. Dört daha diýýän gyz görgüli. Eje oýun edýäs-le senem gön arkasyny alýaň. Biz şeýtseg-ä bar-a hä, gön zat edip başlaýaň. Aý bul üç-dört üç-dört sanagyň işi däl bul äş bul ýöne akylym. Näçe beýdip alyp gitýäň akylym. Şu zatlary alyp. Näme zatdyr? Her kimem mana bize gygyryp ýazýar. Näme üçin degýäňiz şo çaga degmäň bizem öýümizden alýas diýip. Şol. Sen iki günläp öýe gelmändir oňa irdeniň ejemlerden iýýäň agşamyňy iýýäň. Oý. Iliň ýolary-da üýtgeşik. Bu lançik alyp gelmeýänsiň bolsa-da. Lançikle nirde ýeteceğim men? Getirýär. Ha, äkitişdirdim. Güläşe gerek. Özün görýär. Kommentariýalaram oka Güläş indi bolanyny. Aa, kan geçmeli. Ha, görünenok. Görünýär. Görünýär. Her öýüň bir güläşi bar diýip. Aha. Ýazýarlar beri. Gülälege gün ýok diýýär, utançsyz. Gördüň dämi hiç kim seni halanok eken goýýaň. Halaýarlar gyz, sen bolmasaň TikTogyň gyzygy ýok, Güläş sen gaty galdyň akalam. Woý. Ýüregim dert tutsun. Sag bol Güläş. Etleňem alyşdyr akylym. Sag bol häzir menem gaýtjak. Gülenem galaňokmy sen? Aý Melek, gaýdýaň dämi meň bilen gyzym? Ha? Başlady. Men bilen galýar. Goýsana Güläş. Ýok, gyzdyrmadylar. Näme üçin? Ana gaty görüp barýar Aý Melek. Ha boluň emme. Gaty görüp barýar. Ay, ay Melek. Seyretme, seyretme, seyretme. Agay. Gitdi ana gaty görüp gitdi. Aý Melek, eşitmedik samsyk syraýa-da şu Aý Melek. Görüp geçdi diýen Ara, ara sana ya. Aý Melek. Fare dinimi bir derek. Aýsyradylar. Aý Melek. Посмотри на меня, Джана, посмотри на меня. Этот. Kameradan kim seyretme. Dursa o.